Bir karar döwrütüň täze ýamynyň galkynşy döwründe gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary esasyna türkmen halkynyň taryhyny, ruhy medeniýetini, onuň dünýä ösüne goşan gymmatlyklaryny elime ýaýratmakda uly işler edilýär. Gadimiýetini asarlardan alyp gaýdýan türkmen halky özüniň ýaşaýyş durmuşyny mal garasy güdüňe getirmälidir. Şoň üçin malym janym diýip ýöner aýtmaýar. Türkmen halky mallarçylygy hadine hasaplapdyr. Taryhy 5000 ýyldan gaýdýan türkmen halkymyzyň milli gymmatlyklary bolan ahalteki bedewleri, alaway iti, sarjy goýunlary, arwany tohumly düýelerdir. Mallarçylyk budugyna düýäniň aýratyny ähmiýeti bar. Sebebi düýe malyndan alynýan önümleriň ählisi adam saglygyna ören möhüm ähmiýet berýär. Garagum sehrasyny düýesiz göze getirmek mümkindir. Halkymyzyň düýedarçylygy özüniň gözbaşyny taryhyň gatlaryndan alyp gaýdýar. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde owa hojalygynyň mallarçylyk budugyna has ösürmek üçin ýylyň 4 fasylynda hem uly işler alyp barylýar. Düýe maly türkmen halkyna tebigatyň beren uly peşkeşlerinden biridir. Düýe malyny ýer-seher bilen sagyp ýatakdan çykaranyňda örägiden mahaly özüniň hataryny bozman bir ýeriniň izi bilen edil tirkelip ör meýdana gidýär. Häzir ýurdumyzda arwany tohumly düýeleriň baş sany müňlörçüdür. Mallarçylyk budugynyň ruwaşlanmagy, arwany tohumly düýeleriň baş sanynyň artmagy we önüm merjiliginiň ýokurlanma uğruna uly işler ýerlerle alınıp barylýar. Biziň ýurdumyzda türkmen halky tarapyndan köp asyrlaryň dowamyny alınıp barylýan halk seçkiçilik işiniň netijesinde dördülen arwany tohumly düýeler ösürilýär. Häzirki zaman ösüşiň täze döwründe arwany düýelerini ösürip ýetişdirýän hojalyklaryň sany ören köpdür. Düýe malyna gadyr goýup, düýe maly, dünýe maly, düýäm dünýäm ýaly jümleler ödürdükdirler. Düýe malynyň süýdi bir hillik azyk önümi hasaplanylýar. Ondan çal agaran taýýarlanylýar. Düýe malynyň ähli alynýan önümler adam saglygy üçin dermandyr. Düýe malynyň alynýan ýüňüň özü günüň şöhlelerini geçirmezlik häýeti bilen tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna Türkmenistany owa hojalygynyň mallarçylyk budugyny hasam ösürmek üçin ýylyň 4 pasyna uly işler alyp barylýar. Ýurdumyzyň düýedarçylyk hojalyklaryna köplenç arwany tohumly düýeler ýedilýär. Indi ýurdumyzyň öwrü meýdanlaryna ýedilýän düýeleriň sany barha artýar. Arwany düýeleri gymmatly bir hillik azyk önümleri bolan düýe süýdüniň, çalynyň, agaranyň tüzmesiniň, oşuk etiniň hemde öz boşly ýylylyk saklaýjy we bejerjilik häsiýetlerine eýe bolan düýe ýüňüniň çeşmesi hasaplanýar. Türkmeniň arwany düýesi ýokary tohumlylygy hemde önümlüligi bilen tapawutlanýar. Elbetde, düýe bakmak ýeňil iş däl. Olary bakmaň, olardan köşek almaň öz boşly aýratynlyklary bar. Çünki düýäniň özüne mahsus häsiýeti bar. Göräýmäge düýeleriň ählisiniň häsiýeti bir meňdeş ýaly bolsa-da, olaryň her biriniň öz boşly aýratynlyklary bolýar. Ener, maýa, arwany, inen ýada bolmasa, düýeleriň käbir botlan wagty häsiýetleri boýunça biri-birinden tapawutlanýar. Düýäniň ýüňüni türkmen halky ýerlikli peýdalanyp, dürli görnüşli, gymmat bahaly önümleri öňürüp gelýär. Häzirki günde aňyrsyna bärsine gözi ýetmeýän türkmen sehralaryna düýeleriň sany barha köpelýär. Bu bolsa düýedarçylykdan döwlet tapan her bir mallaryň saçygynyň bereketini artdyrýar.
ata babalarymyzdan, enamamalarymyzdan bize ýadygar galan halkymyzyň baý medeni mirasy diňe bir biziň milli baýlygymyz bolmak bilen çäklenmän eýsem bütün adamlar üçinem uly gymmatlygy eýdir. Düýämizde deňelýän düýe maly barada gurrun edilenni onuň ilkinji nowatda adam saglygyny uly peýdasynyň bardygyny bellemek zerurdur. Düýe ýüngünden taýarlanýan agar çäkmen rahatlygy boýunça adam üçin ýakymlydyr. Agar çäkmen torumyň gapdyl böwrüniň ýüngünden edilýär. Ol hiç bir agal geçirmeýär. Ýaşuly enelerimiz häzirki wagtda düýe ýüngüni tüýdüp, ony dürli maksatlar üçin ulanýarlar. Düýäniň ýüngü tapylygysa tebigy çygmalyr. Halkymyzda düýäniň ýüngünden guşak edin, goýnyň ýüngünden düşük diýen pehim bar. Kutşunukda nazardan halçy gelin gyýyldanmaz düýäniň ýüngünden saçaklaryň dürli görnüşlerini dokoýarlar. Düýe ýüngünden dokulan saçakda goýulan çörek hem ýumşak saklanýar hem de uzak wagtlap zaýylanmaýar. Düýe ýüngünden taýarlanan önümler gözden dillen hem goraýa diýilen ırymlary ýörüligi edilen halkymyzyň düýe malynyň bähwetli taraplaryna bolan ynamy hiç gaçan eksilmeýär. Türkmen halkynyň durmuşy toýdur bayramçylyklary otgoşýan joşguny zähmetiň çeşmetini öwrülip insanyň beýik päk ahlagyny gönüldükdir. Türkmen halkynyň gözüni açyp dünýä akyl ýetirip başlan gününden başlap ömrüniň ahyryna çenli bütün durmuşynyň içinden şarga çolup geçýän müňgilliklara barabar däpde suwlaryny ödünni jemleýän Türkmen saçagy, Türkmen topragynyň we onuň halkynyň sahawatlylygynyň, hoş niýetliginiň, mehmansyýerliginiň bereketli çeşmetine öwrülendir.